Iska ikinji million. Mähriban dostlar, bu hoş habary siz bilen paýlaşasym gelýär. Ýagny Aýdym.com platformasynda eýýäm ikinji aýdymymyz million diňlenmeden geçdi. Ýagny Parahat Amandurdyýew bilen Gözümiň nury aýdymy. Iska sakla şuny. A wideo alyp dur nätsin. E saklaýda. Bir minut. Serdar aga alyp beräý. Nätdiňaý muny git. Mähriban dostlar, Baka Media Show topary üçin ýene bir ýeňiş. Ýagny Aýdym.com platformasynda eýýäm ikinji aýdymymyz million diňlenmeden geçdi. Bizi gollan ähli dostlarymyza, aýdym-saz muşdaklaryna, dünýäň ähli künjünden gollaýan dostlarymyza, Türkmenistanyň ähli ýerlerinden biziň aýdymlarymyzy diňläp, bizi gollaýan adamlara köp minnetdarlygymy bildirýän. Janyňyz sag bolsun! Haýsy aýdym? Haýsy aýdym aýtda. Parahat Amandurdyýew bilen Gözümiň nury. Isle gürle. Şeý diýdä. Menem gürlemeli. Gürle bol. Men gürlemelimi?